Dünýäniň malyny Mowlana Rumi rahmetullahi aleý suwa meňzedipdir. Bir dünýäniň şu külli maly menalyny sen suwa meňzet we biz-de şu taýmylyň üstünde, gämiň üstünde, eger şu dünýäniň maly metasy, muhabbeti, ýani şu suw bolýar-da, içerik girse, taýmyl-da gark bolýar, adamlar-da gark etýär. Emma ýok, dünýäniň maly-menaly aýagaşakda bolsa, din-diýanatdan etekde bolsa, sen şoň üstüne münüp, sen rahat o dünýä aşmaklygyňa sebäp bolýar. Dünýäniň maly ýok hem beter gawy zat. Seniň hem haýyr-hesenat gazanmaklygyňa, hiç kimden dilenmänjek, hatda ybadatyňa nagadar peýda berýär. Mowlana Rumi rahmetullahi şuny beýt şeýer aýtýar, Ab ender ziri keşti poşti est. Sen şo bir gämi barýar, Şallaklap ýatan derýa. Indi gämi şuny bilen barýar, taýmyr şu bilen barýar. Indi suw şoň aşagynda. Suw şoň aşagynda. Onuň suw şoň aşagynda eýle poçti ýalak rahat gaýyp barýar-da. Ab ender zire keşti, poçti est. Emma ab der keşti, helake keşti est. Emma şo suw içerik girse näme etýär? Ynsan heläk etýär. Külli maly menalyňda heläk bolýar. Biz dünýäniň maly eger elde bolsa, Haýsy bir baýlyk Hudaý Tagala nesip etse, eger şi el aşakda bolsa, ýagny eçerik muhabbeti girmese, ýürege muhabbeti girmese, onda näme şo? Ulakan bir nemet. Emma şol dünýäniň muhabbeti, maly-menanyň muhabbeti eçerik girse, ýürege jaýlaşsa näme etýär? Ab der keşdi, helake keşdi. Keşdini külden gark etýär. Indi hop, her kim edda etjekde, dünýäniň muhabbeti barlygyny ýoklugyny näce bilmeli biz özümizde? Biz özümizde dünýäniň muhabbeti barlygyny, wagam men dünýä muhabbetim kämmi, ahyrete muhabbetim kämmi? Dini muhabbetim kämmi? He? Ýa dünýä muhabbetim kämmi? Şuny näce bilmeli musulman dogan? Şuň iňki sada terin bir mysal aýdýan, soň bir aýat Kuran okaýan. Sada terin mysaly namaz jamaata çagyrylyp durka, Dünýäň haýsy bir meşgulyýeti biz alyp galsa, şi adam dünýä muhabbeti bar, ahyrete muhabbeti ýoklugy. Ýagny ab ender keşdi girgilda, dünýäň muhabbeti eçerik girir musulman dogan. Şo şoňa delil şo. Indi aýy bisi çar Sure Tobäni musulman dogan şada okyp göreňde Allah tebarek we taala 8 däne zat sanapdyr. Şu her wagtda iddia, iddia ynsanda bar men palanjyre, men palanjyre. Allah teberek we taala ynsanyň iddiasyna görä musulmandygyny biz imtihan etýär. Şu güne 5 wagt namaz bar, ulakan imtihan. Hayya alessala gelip, gelin çagyryp dur, gel namaza garşy. Hayya alel felah gelin nejata garşy Allah çagyryp dur. Şoňa garşy gaýtmaklyk Allahu ekber Hudaý ulakan, ýani sygyrdan el çek şonda. Tükenden el çek şonda, işden el çek şonda. Haýsy bir meşgulyýet bolsa, ukudan el çek şonda. Allahu ekber diýip dur, Hudaý ulakan diýip dur. La ilaha illallah, Allahdan başga ilah ýok. Nefsiň ilah tutma. Äpberde çykda gaýt diýdi şo musulmandyr. Sada terin iňki güne 5 wagt imtihan bolup dur. Şo nämäň üstüne oýnaýar? 5 wagt namaz jamatyň üstüne oýnaýar musulmanlar. Şuny ýürege jaýlaşdyrmaly, hiç wagt hiç zamanda öýde bolsaň, O janyň sag, keýfiň kök, meriz-de däl, ýatyp galan-da däl sen, şuny ýüregiňe jaýlaşdyr, Pygamber sallam aýdanyna görä, Kuranda gelşine görä, ke şol namazy ki men bilgeşlän namaz jamaatdan galsam, şunda musulman dogan sogap ýok. Baýat jamaata gelmeli. Baýat jamaata. Bir däde, aman mesjide barsaň 27 derece sogap, hawa, mesjide barmasaň näme? A onda sogap bar, o jüre gürrüň ýok musulman dogan. Ne tena namaz makbul bolmaýar, belki şol adam namaz jamaatdan galanlyk derejesi gaty günäkär. Onda namaz äpberämalla ýok. Binamazy bidini. Binamaz bolsa ol Hudaý saklasyn oň işi hatar höwür. Emma şol adam ha binamaz diýiljekkä diýipdir-de. Ertir kyýamat gün binamaz diýiljekkä. Emma musulman dogan şo namazda bir makbul sogap boljak däl. Bir Allah Tagalaň aýtýany boljak. Indi aýaty Kurany okyp bereýin. Aýy bistiçar Sure Toba. Kul in kana abaukum we abnaukum we ihwanukum we azwajukum we aşiratukum we amwalun iqtaraftumuha we tijaratun tahşawna kasadaha we masakinu tarzawnaha ahabba ileýkum minallahi we rasulih we jihadin fi sabilih feterabbasu hatta ýa'tiýallahu bi emrih wallahu la ýehdil kawmel fasikin. Sekiz zat Alla sanaýar. Şoň mukabylynda-da Allah Taala öz muhabbeti bilen Resulyň muhabbetini goýýar. Sekiz zat dünýä degişikli gürrüňde. We sekiz zat ynsanyň ýanynda metlub zatlar, gawy zatlar, hiç bir teleke zatlar däl, ol sekiz zadyň özi. Sekiz zat ynsana gerek zat, ynsanyň söýýän zady. we dinde şony tereke zat diýmäpdir. Emma şu sekiz zadyň muhabbeti içerik girip-de, Allanyň muhabbetinden, Resulullanyň muhabbetinden, ýagny Alla bilen pygambere görä bolmaklykdan şu sekiz zat alyp galsa, ab ender keşti giripdir, ony helaki keşti bolýar şonda musulman. Kul in kana abaukum aýt Resul Huda şu ummatyňa in kana abaukum eger siziň atalaňyz we abnaukum oglan-uşaklaryňyz we ihwanukum doganlaryňyz we azwajukum zenanalaryňyz we aşiretukum taýfaňyz we amwalun iqtaraftumuha kesp edip ýygnan mallaryňyz we tijaratun tahşawna kesadaha Ol bir tejaret ýeke gorkýaňyz şoň kesat bolmaklygyndan, birownak bolmaklygyndan, müşderiň gelmesizliginden, we mesakinu tarzawnaha, gawurýan owadan-owadan jaýlaryňyz, şu sekiz zadyň hemmesi gowy zatsyň. Äbäukum, ene-ata gowy zat, ebnäukum, oglan-uşak gowy zat, ihwanukum, dogan-gardaş gowy zat, azwajukum, zenanalarymyz gowy zat, we aşiretukum, taýpamyz gowy zat, we emwalun iqtaraftumuha, ýygnan mallarymyz gowy zat, We tijaretun tahşawna kesadaha, tijaretimiziň ösmekligi bize gowy zat. We mesakinu tardawnaha, gowy görýän jaýlarymyz, owadan jaýlarymyz bar. Şuň hemmesi gowy zat, indi şu zatlar metlub, şular metlub zatlar şular. Emma eger şular mehbub bolsa, nämeden? Ahabba ileýkum minallahi we rasuli, siziň ýanyňyzda mehbubrak bolsa, mehbub bolsa diýýär. Metlublygyna gürrüň ýok. Her ynsan şu zatlary gowy görýär. Pygamberimiz özi aýdypdyr-da, her bir adamyň minere ulagy bolsa, gawuda zenanasy bolsa, giňde öýi bolsa, ente melikum minel muluk, sen-de patyşalaryň bir patyşasy diýipdir. Indi emma şu sekiz zat gawy zatlar, metlub zatlar, emma ab ender keşdi girse, içerik girse. Şu ýaňky sekiz zat Hudaý bilen pygamberiň hokmunda öwdürse. Ahabbe ileýkum minallahi we rasuli, siziň ýanyňyzda mehbubrak bolsa, Allah bilen Resulyň muhabbetinden, ýagny sekiz zat seni Hudaýdan gafyl etdi, namaz-jamatdan gafyl etdi, oglan-uşagyň terbiýesinden gafyl etdi. Eneň-ataň, oglan-uşagyň, mal-gara, dogan-gardaş, şularyň hemmesi sen Hudaý bilen pygamberiň ýoluna alyk galsa, bir, we jihadin fi sebili, Allahyň ýolunda zähmet çekmeli Geçenki dersler emr märuf nehy münkerin hakynda. Allahyň ýolunda zähmet çekmeden alyk galsa şular. Otam Allah Taala şada näme diýýär? Tehdit edip durum Allah Taala. Tehdit etýär. Eger şu zatlar mehbub tutunsaňyz, men berdim şulary. Meni bereni dost tutmany, meniň dinimi öwe sürmäni, şu zatlary öwe sürseňiz, feterabbasu hatta yatiyallahu bi emri, gözleşiň Allah azap bilen geljek diýipdir Hudaý. Allah men azap bererin oňa size diýýär. Ulamalaryň biriniň kitabyny okydym, şu azap şu wagt geligil şo diýýär. Näme diýipdir, azap näme? Aram eş ýok indi diýýär. Sen şu wagt bar, 30 ýyl munda bol, şu nygmetleň hiç haýsy ýok. 30 ýyl munda bol, dogry bark ýokdy. Iýmäne gijäň garaňkysynda men özüm ýadymda-da, şeker bilen çörek tapsak, kakyrt, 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 hoşduk biz. Ýag çal bolup, onsoň peýnir, o taýdan hyýar şu, o taýdan häftijur, bu taýdan mowuz, o taýdan bu jüre nemetler ýok musulman dogan. Emma diýe şu azap şu gün geligili, näme? Perişaniler köpeligili. O haçan perişani dörýär? Allah Taala tehdit edipdir. Eger siz sekiz zady siz ew otursaňyz, meni Allah Resulyň muhabbetinden bäri bolsa namaz jemaatdan we bäri bolsa toýuňy Hudaýa görä bolmak tutmakdan, halkyň gewni üçin ýasyňy şerigata ter tutmak bolsa, haýsy bir zat bolsun? Halka görä bolmaly diýip halkyň göwnüne degilse, ile görä bolmaly diýip din depelense, Allah musulmandan ony tehdit edip dur. Feterabbasu hatta ya'tiyallahu bi emri. Gözeşiň Allah men azap bilen geljek diýipdir. Soňram-da Allah Taala bir najur fetwa berýär. Wallahu la yahdil kawmel fasikin. Allah Taala fasyk kowmy hidaýat etmez, fasykdyr diýipdir. Eger şu dünýäni öňe sürseňiz, men Allanyň muhabbetiniň öňünde. Sahabalar şondan gaýdypdyrlar ştak dine ýetirjek diýip, şolar şu aýatlaryň öňünde durup gorkup gaýypdyrlar musulman. O hemmesinden geçmeli Hudaý üçin, adyňdan, abraýyňdan, mugyýetinden, zenan, oglan, uşak hemme musulman äpberip gaýypdyr şo bilýän. Hem ol Kur'an düşüneseň olaň imanlary dag ýalak bolupdyr musulman dogan. Allah taala biziň hakymyzda şeýle bir towfikler bersin. Öz hakymyzda inşallah hanabadan hakynda, daş-töwerek hakynda ha inşallah doga edeliň. Allah taala biziň iman etsin.